Münchende tuud edilen Man Group kompaniýasynyň öňkü ýol başçysy Türkmenistanyň korrupsiýa işlerine gatnaşmakda aýplanýar. Germaniýanyň DPA habar agentliginiň habar bermegine görä Man Group kompaniýasynyň öňkü ýol başçysy Türkmenistanyň korrupsiýa işlerine gatnaşmakda aýplanyp 9-njy dekabrda Münchende tuud edilýär. Maglumata görä kompaniýanyň 68 ýaşly öňkü ýol başçysynyň 2002-2003 ýyllarda Merkezi Aziýadaky öňkü Sowet respublikalaryna hökümet resmiýetlerine para vermekde möhüm rol oynanýany aýdylýar. Şeýle-de habarda prokuratura edarasynyň bu iş bilen bagly geçiren derňewlerini şu 10 ýyllygyň başlaryna tamamlanyny habar berilýär. Ýöne suud işi ýyllaryň dowamyna ýygy tesirlipdir. Derňewe görä türkmen resmiýetleri wajyp bir kontrakt üçin kompaniýadan 1 million euro talap edipdir. DPA manyň Türkmenistanyň Eýrana goly ýaraçäginde ýerleşýän ýanygyç ýataklaryny TV gaz kompresoryny gurmaga gatnaşanyny habar berýär. Habarda jemi 8 million eurodan gowrak puluň para hökmüne berileni aýdylýar. Geçirilen derňewlere görä manyň aýplanýan ýol başçysy türkmen resmiýetleri bilen gelinen ulalaşyklarda para wada bermekde aýplanýar. Germaniýanyň medeniýetini mundan ozal Man Group kompaniýasynyň Gazagystanyna korrupsiýa işlerine gatnaşanyny barada habarlar peýda bolupdy. Spiegel neşriniň ýazmagyna görä manyň geçiriji tehnikalary boýunça bölüminiň öňkü ýol başçysynyň 2010-njy ýylyň martynda Müncheniň etraf hududyna bolan suud dinlenşigine ol Gazagystanyň döwlet gaz kompaniýasynyň ýol başçylaryna 9 million euro möçberine para berenligini boýun aldy. Nemis neşriniň ýazmagyna görä 2009-njy ýylda manyň edaralaryna ýurt boýunça geçirilen reýtlerden soň kompaniýanyň öňkü ýol başçysy Hakan Samuelson bilen bir hatarda beýleki käbir ýokary derejeli dolandyrjylar wezipelerinden çekilmäge mejbur bolupdy. Şeýle-de Spiegel neşri 2010-njy ýylda Man Group kompaniýasynyň Türkmenistanyň we Özbegistanyň Russiýa çekilen gaz geçirjiginiň döwre waplaşdyrylmagyny we giňeldilmegine degişli işleri ýylteşigi barada habar beripdi.